Ýag çalsyn. Kän keýpiň açylar inşallah. Düşündiňmi? Molla-da açyklap aýdar. Ýüregiň gysanda birje çemçe gatyga Bismillahirrahmanirrahim aýt-da üfläp iç. Birje çemçe gatyk bokurdagyňdan geçdi ýüregiň açylar inşallah. Ýöne muny gursajagyňa kän çal. Hawa, göbegiň üstüne gursagyňa ýag çal, gurymasyn. Gurysa derde agram düşer. Ýag gurtmaz, ýumşak saklar. Bizi oglankak içimize ejelerimiz ýag çalardy. Köp damaryňy gowy saklaýar. Adyň näme? Nurjan diýdiňmi? Nurjan. Gel saňa sowgat. Ýeriň agyrmaz. Ýaş bolup. Amin. Döwletiň artsyn. Amin jan. Ogul gyzyň owadan Amin jan. Abraýalyň. Amin.